Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde biraz tarih barada durup geçmek isledik. Hususan Türkmen adynyň gelip çykyşy barada we Türkmen sözü barada kadim kitaplarda nämeler diýilipdir, şu barada durup geçmek isledik. Birinji bilen musulman doganlar, tarihi bilmek möhümdir. Şonuň üçin islam alimlerimiz hem tarih barada kän kitaplar ýazypdyrlar. Biz türkmenler tarihimizi bilmäge hasam mätäç. Çünki ýakyn tarihimiz bize esaserde ýalňyş öwredildi we tarihimiz ýöýüldi, bozuldy we ýakyn tarihda ýaşap geçen ata-babalarymyzy ýamanlap, garalap, basmaç diýip, biýsowat, galtaman adamlar diýip ýigrenirdiler. Kadim tarihimiz barada bolsa ýeterli derejede kitaplar çap edilmedi. Netijede o tarihinden, dininden bihabar orslar, kommunistler bize gelip adam etdi. Türkmenler jahil, biýsowat, wagşy halk eken diýen ýalan düşünje inandylar käbir kişiler. Ve tarihi bilmekden maksat musulman doganlar ataň babaň bilen öwünmek däldir. Tarihi öwrenmekden maksat öz aslyny, geçmişini bilmekdir. Tarihte bolup geçen dogry we ýalňyşlardan netije çykarmakdyr. Tarihimizi bilmekden maksat ata babaň bilen öwünmek däldir. Çünki Allah Taala gatynda insanyň gymmaty milleti bilen, asly bilen ýa-da ata babasy bilen däl musulman doganlar. Takwalygy bilendir. Bir kişi her näçe Allah Taala'nın dinini edýän bolsa şonça takwadyr we şonçalyk Allah Taala'nın gatynda gadry bardyr. Allah Taala hem Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresi'nin 13. ayetinde diye: "Ya eyyuhan nasu inna halaqnakum min zakarin ve unsa ve cealnakum şu'uban ve qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun habir." Ey insanlar, biz sizi bir erkekten ve zenandan yarattık. Ve biri-biriňiz bilen tanışmaňyz üçin sizi milletlere we taýpalara böldük. Sizin Allah Taala'nın gatynda iň gymmatlyňyz, gadyrlyňyz has takwa bolanyňyzdyr. Allah Taala ähli zady bilýändir we ähli zatdan habardardyr diýär Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de. Indi musulman doganlar, Türkmen halkynyň adyna seretsek, Türkmen halkynyň ady höküminde esasy 3 sany ad ortak çykýar. Birinjisi bize Türk diýilipdir. Çünki bu türkü halklardan. İkincisi bize Oğuz diýilipdir. Ýagny Oğuzlaryň, Türkleriň Oğuz toporundan. Üçüncüsü musulman doganlar bize Türkmen diýilipdir. Türkmen sözüm Oğuzlara musulman bolanyndan soňra berilen adyr. We Oğuzlaryň hemmesiniň islamy kabul etmegi bilen Oğuz ýerine Türkmen adyny ulanyp başlapdyr. Her biriniň musulman doganlar gelip çykyşy barada aýry durup geçsek, Türk ady we Türk kowmy barada tefsir kitaplarymyzda we tarih kitaplarymyzda türkü kowmlaryň Nuh aleyhisselamyň ogly Ýafes adly oglunyň neslidig aýdylýar. Türkü kowmlaryň Nuh aleyhisselamyň Ýafes adly oglunyň neslidig aýdylýar. Tefsir kitaplarymyzda we tarih kitaplarymyzda. Mysal üçin Kur'an-ı Kerim'iň Saffat suresiniň 77-nji aýatynyň tefsirinde, tefsir kitaplarymyzda, tefsir Kurtubi'de, tefsir İbn Kesir'de, tefsir Tabari'de, tefsir Bagawi'de we başga da tefsirlerde Nuh aleyhisselamyň Sam we Ham we Ýafis adly ogullarynyň bolanlygyny we tupandan soňra dünýädäki halklaryň şol Nuh aleyhisselamyň ogullarynyň önüp ösendigini we Ýafis adly oglundan türkleriň dörenligi, türkü kowmlaryň dörenligi aýdyp geçilýär musulman doganlar. We bu barada tabiinlerden, biz tabiin ip kime diýär musulman doganlar? Sahabany görenlere, ýani peýgamberimiz görenlere we iman edenlere sahaba, olar görenlere näme tabiin diýär. We bu barada tabiinlerden Said bin el-Musayyib'in sözüne aýdyp rahimahullah'ın sözüni getirýärler şu tefsir kitaplarymyzda, delil hökmünde. Tarih kitaplarymyzdan Bidaya we Nihayada İbn Kesir'in we El-Kamil fi Tarih İbn el-Asir şu maglumatlar aýdyryp geçilýär. Türk dilli halklaryň musulman doganlar iň gadymy sözlüklerinden biri kabul edilýän Diwan-ul Lugaty Türk'de Mahmud Kaşgarlyň ýazan Diwan-ul Lugaty Türk'ünde Türk sözü barada Mahmud Kaşgarly şeýle diýär: Nuh aleyhisselamyň Ýafes adly oglunyň diýär Türk diýip bir oglu bolanlygyny we Türk kowmlarynyň hem Türk halklarynyň hem şol Türk adly oglundan dörenligini bellep geçýär. Bu ina musulman doganlar Türk adymyzyň gelip çykyşy baradaky gurur. İkincisi diýdik biziň adymyz Oğuz. Oğuz adymyz nerden gelipdir? Mahmud Kaşgarly ýene de şu kitapda, ýani Diwan-ul Lugaty Türk'de Türk halkynyň asly barada Nuhyň ogly Ýafesyň ogly Türkden gelýänliklerini aýdandan soňra iýiz ýanyndan türkleriň bir näçe taýpalara bölünýänliklerini we Oğuzlar hem şol taýpalardan biridigini aýdyp geçýär. Ondan soňra Mahmud Kaşgarly ýene şu kitapda Oğuz sözüni açyklanyna şeýle diýär: Oğuz bir türk taýpasydyr, Oğuzlar türkmenlerdir, bular 22 topordur diýär. Her toporuň öz alamaty we mal garalaryna basýan öz tagmalary bardyr. Biri-birilerini bu alamatlar bilen tanaýarlar diýär. Ene bu da musulman doganlar Oğuz adymynyň gelip çykyşy. Üçüncü biziň adymyz näme diýdik musulman doganlar? Türkmen sözü. Türkmen sözü we türkmenleriň musulman bolşy barada musulman doganlar Türkmen tarihi barada möhüm kitaplaryň biri
bar. Profesör Doktor Faruk Sümer tarapyndan ýazylan kitabyň ady Oguzlar Türkmenler. We ýene de 5 sanak profesör doktor bolan kişi tarapyndan öwge münasip bolan we Oguzlar we Türkmenler barada ýazylan iň möhüm kitaplaryň biri diýip öwlen kitaplaryň biri. Şoň üçin türkmen taryhy barada gyzyklanýan doganlarymyz hökman okumaly kitaplarynyň biri hem Faruk Sümer'iň Oguzlar Türkmenler adly kitabydyr. Şu kitapda Faruk Sümer kitabynyň 78-nji, 79-njy, 80-nji sahypalaryna şeýle diýär: 10-njy asyryň başlarynda türk halklaryndan ilkinji bolup islamy kabul edenleriň türkmenler diýip anykdyr diýär. Ýani näme bütün türki kowmlaryň içinde 10-njy asyrda has taqiqi miladi 960-njy ýyllarda ilkinji bolup islamy kabul eden türk halky kowmy türkmenler şu anykdyr diýär. We diýär: islamy kabul edip musulman bolan oguzlary musulman bolmaýan oguzlardan tapawutlandyrmak üçin Orta Aziýada musulman bolan oguzlara türkmen diýilýärdi diýär. Ýene kitabynyň başga ýerine diýär: öň hem belläp geçişimiz ýaly ilkinji islamy kabul eden türkler türkmenler bolanlygy üçin musulmanlaryň arasynda türkmen ady musulman bolan türk manysyna ullanyp başlandy. Türkmen sözüniň musulman bolan oguzlara berilen atdygy barada şüphe ýokdur diýär. Ýani şundan belli bolýan hem musulman doganlar türkmen sözü musulman bolan oguz diýmek. Ondan soň diýär Faruk Sümer Gerdidi we Beyhaqi ýaly Gazneli taryhçylar hem oguzlary musulman türk manysyna türkmen diýip ýatlap geçýärler diýär. Bu wagtyň geçmegi bilen her ýerde türkmen sözü oguz sözüniň ýerini aldy diýär. Diýmek musulman doganlar şol aýdylanlardan belli bolýar, türki halklaryň içinde ilkinji islamy kabul eden oguzlardyr we türkmen sözü bolsa şol islamy kabul eden musulman bolan oguzlara berilen atyr. Ine bu türkmen sözüň gelip çykyşy barada. Endi türkmen sözüň manysy näme diýmek? Bu barada da musulman doganlar iki sany garaýyş bar, iki sany düşündiriş öňe sürilipdir. Birinji garaýyş türkmen sözü türk manent, farsçadaky türk manent diýen sözünden emele geldi diýen gurrun. Manent farsçada meňzeş diýmek, manysy türk manent ýani türkler ýaly ýa-da türke meňzeş diýmek we wagtyň geçmegi bilen türkmen bolup galypdyr. Bu bir öňe sürilen gurrun musulman doganlar. Bu garaýyşy Mahmud Kaşgarly Diwan-ı Lugaty Türk'de Ebul Gazi Bahadır Han türkmenler barada ýazan şejere-i terakimasynda belläp geçýärler. Bu gurrunyň Mahmud Kaşgarly tarapyndan öňe sürilen hekaýasy bar. Diwan-ı Lugaty Türk'de Mahmud Kaşgarly türkmenler oguzlardyr diýär we ýa-da türkmen sözüniň gelip çykyşy barada bir hekaýa ýazypdyr. Ol hekaýanyň gysgaçasy musulman doganlar Zulkarnayn Orta Aziýada bir ýere baranna 22 kişilik bir türkmenlere gabat gelýär. Elbetde ol wagt bize türkmen däli türk diýerler. Şonda Zulkarnayn bu 22 kişiniň daş sypatyndan, daş keşbinden türklerdigini tanap, bulara türk manend, ýani türkler ýalylar, türke meňzeş ýalylar diýenmiş. O şeýdi bize türkmen diýip gysgalyp şol at galanmış. Bu ne birinji garaýyş musulman doganlar. Türkmen sözüň gelip çykyşy barada. Türkmen sözüň manysy barada. Has dogrusu. Türkmen sözüň gelip çykyşy barada ikinji garaýyş musulman doganlar türkmen sözüniň türk iman sözünden emele gelenligidir. Bu barada Ibn Kesir Bidaya we Nihayede 11-nji jildinde şeýle diýär: "Summa dakhalat sanatu 49 ve 300." Sonra diýär 349-njy ýyl girdi diýär, hijri ýyl. Ondan soň şu ýylda bolup geçen zatlary aýdyp geçenden soň şolaryň içinde şunu hem diýär: "Wa fiha aslama min at-turki 100,000 harqa fasummu at-turku iman, thumma khuffifa al-lafzu bizalika faqila turkuman." Ibn Kesir diýär we bu ýylda, ýani hijri 349-njy ýylda diýär, türklerden 200 000 çadyr diýär islama girdi, musulman boldy diýär. We olara turku iman diýip atlandyrdylar. Soňra bu söz ýeňilleşdirilip diýär, turkuman diýip galdy diýär. We ýene de Qamusul Muhitda arab diliniň sözlügi bolan Qamusul Muhitda köne kitaplardan Lil Firuz Abadi diýen muallif ýazyjy tarapyndan ýazylan kitap. Ol hem türkmen sözüni düşündirende şeýle diýär: "At-turkmanu biz-zammi fajaylun min at-turki summu bihi li'annahum amana minhum 100,000 fi shahr wahid faqalu turku iman thumma khuffifa faqila turkuman." Firuz Abadi hem Qamusul Muhitda diýär, türkmen sözü diýär, türklerden bolan bir halkdyr. Olardan ýa bir aýda 200 000 kişi diýär musulman boldy, islama girdi. Şoň üçin olara turku iman diýdiler diýär. Soňra bu söz ýeňilleşdirilip turkuman diýip aýdyldy diýär. Näme musulman doganlar türkmen sözüň manysy barada öňe sürilen esasy iki garaýyş şul. Indi bu iki garaýyşyň içinde hakykata has ýakyny musulman doganlar ikinji garaýyş. Sebebi musulman doganlar ikinji garaýyşy güýçlendirýän zat arkasynda hakyky bolup geçen waka bar. Emma birinji garaýyşyň Zulkarnaynly gurrun
bir asly we esasy bolmayan hekaýeden ibarat. İkinji garaýşy güýçlendirýän waka musulman doganlar Faruk Sumaryň hem diýişi ýalyk anyk goşup götürip bilinýän zat näme diýdi? Türkmen ady türk kowmlardan ilkinji islamy kabul edenlere berilen atdyr. Türkmen sözü diýe başda Orta Aziýa musulmanlarynyň arasynda musulman sözüne manyda söz höküminde iman eden oguzlary iman etmedik oguzlardan aýyrmak üçin ulanylýan atdygydyr diýe. Hatda bir oguz musulman bolanda türkmen boldy diýer ekenler. Faruk Sumar kitabynda musulman doganlar Hicri 349 we miladi 960-njy ýylda türk halklardan 200 000 çadyrlyk kişileriň musulman bolanlygyny taryhçylar bellep geçýär diýip Faruk Sumar hem muny getirýär. Ibn Kesir hem ýa-ni diýdi 200 000 kişilik 200 000lyk çadyr diýip Firuz Abadi hem diýdi Faruk Sumar hem şunu getirýär. We aýdýan ýyllar hem näme biri-birine gabat gelip dur. Elbetde Faruk Sumar hem şol köne kitaplardan alyp aýdýar. We oguzlar doly islama geçenden soňra diýe oguz sözüniň ýerine türkmen sözüni ulanyp başlaýarlar. Emma oguz atlaryny hem türkmenler ýatdan çykarmaýarlar. Ýani musulman doganlar dersi jemlesek, türkmen halky türki halklardan ilkinji islamy kabul eden halkdyr we türkmen sözüniň manysy iman eden musulman bolan türk diýmekdir. Alhamdulillahi rabbil alamin.